12-nji dekabrda Türkmenistanyň betaraplyk bayramy bellenip geçilýär. Bu sene münasibetli Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow çarşamba günü Türkmenistanlary gutlady. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň resmi web saýtyna çap edilen gutlawda döwlet başlutany bu senäni halkara bayramçylyk adlandyrdy. Betaraplyk biziň alyp barýan içeri we daşary siýasatymyzyň büniýatlyk esasyny düzýän, halkara gatnaşyklaryny many mazmun taýdan baýlaşdyrýan we onun ugurlaryny kesgitleýän netijeli gurala öwrüldi diýip türkmen lideri bayramçylyk gutlawyny aýtdy. Hökümet tanqidçilary we halkara synçylar Türkmenistanyň betaraplyk statusyny türkmen hökümetiniň daşky dünýäden özüňeleşmegiň guraly hökmüne ulanýanlygyny aýdýarlar. Biz asyrlaryň dowamyny kemale gelen parahatçylyk, hoşniýetli goňşuçylyk ýöreliglerimizi rowaşlandyrmak bilen betaraplyk siýasatymyzyň dünýä üçin nusgalyk bolmagyny gazanlyk diýip prezident belledi. Synçylar döwlet ideologiýasynyň ýurt betaraplygyna emeli taryhy öwüşgün bermäge synanýanlygyny aýdýarlar. Ýatdyk 9-njy dekabrda Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň bir ilmi işgäri Gydanyň Sesi radiosyna beren interwýusyny ýurdun betaraplyk siýasatynyň öz taryhy köklerini Parf ýaşarlygyndan alyp gaýdýanlygyny öňe sürdi. Onuň sözlerine görä türkmenleriň esaslandyran Parf ýaşarlygy biziň eramyzdan soň 69-njy ýylda Rim imperiýasy bilen parahatçylyk ulalaşygyny baglaşyp kanuny esasy taryhda ilkinji gedek betaraplyk statusyny eýe bolanyny aýdýar. Türkmenistanyň daşary siýasaty oňyn betaraplyk we türkmen rejiminiň berkişmegi atly kitabyň awtory hemde Glasgow Uniwersitetiniň Merkezi Aziýa boýunça muallimi Lukan Çeski 10-njy dekabrda Azatlyk radiosyna beren interwýusyna türkmen alymynyň sözlerini toslama diýdi. Çeskiň sözlerine görä Türkmenistanyň betaraplyk siýasatynyň döwlet wagtyny mundan ozal hem dürli taryhy giňişlikler bilen häzirki zaman türkmen betaraplygynyň arasyna baglanyşyk gurmak boýunça synanşyk edildi. 11-nji dekabrda Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy betaraplyk bayramçylygy münasibetli ýurt boýunça geçirilen köpçülikliň medeni jemgyýetçilik çäreleri barada habar berdi. Marly habarçymyz 12-nji dekabrda Mary şäheriniň Mollönepet köçesiniň ugrunaky döwlet baýdagynyň öňüne betaraplyk münasibetli baýdak galdyrmak dabarasyna welaýatyň her bir döwlet edarasyndan 10 adamyň mejburi gatnaşdyrylýanlygyny habar berdi. Türkmenistanyň betaraplyk statusy 1995-nji ýylyň 12-nji dekabrynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna ikrar edildi.